Men halipam Celil Nurverdiyev. Assalamu alaykum hormatly halipalar. Wa alaykum salam jigin. Wa alaykum. Hoş geldin. Özüm bilen tanışadagdy. Hoş gördüm. Menin adım Güellek. Men erti 17 yaşımda olýar. Men bu ýaşa birinji orna ýerlemek üçin geldim. We men muňa bek ynanýan. Sebäp diýsen, bizim owadaky, goňşy owadaky sünnet toýlaryň, päpge toýlaryň pasty kimmesin özüm soýan. Men teleşga çykyp aýdym aýdyp başlamda bara, berekella Güellek başy, Güellek erkek, daş etdiň bratok diýip maňa patjerşka berýärler. Bäh, tügülene, Güellek başy. Sen esasan näme aýdymlar aýdýan? Hormatly halipalar, men üçin tapawdy ýok. Men lüboy aýdymam aýdyp bilýän. Halk aýdym bolsun, estrada bolsun ýa-da rap bolsun, men üçin mesele. Halk aýdym diýdiňmi? Halk aýdym kim ýolundan aýdýan? Men üçin wara tapawdy ýok diýdim. Hiçili, haýsy ýol bolsun, owan ýolunda da aýtýan, Potrodyň ýolunda da aýtýan, Marwaklyň ýolunda da aýtýan, şähere barýarkan şäheriň ýolunda da aýdyp berýän men. Yok jigin, haýsy ýoldan dip, haýsy bagşyň ýolundan aýdýan. Halipam urwamy sen? Aslında var men halipam Celil Nurverdiyev diýjekdim, bolyn indi ola zanet on menden öň eýlediler. Şoň üçin mara inni men halipam Maro. Güellek, bugün bize haýsy aýdym aýdyp berjek. Hormatly halipalar, men bu gepleşige halipam Maronyň sana baly diýen aýdymy getirdim. Ýöne onu öz stilimde aýdyp berjek. Bolýa, gatowy. Hananna, dinläýin. Sana baly ömrüm, sana baly, sana baly gözlerim, sana baly. Elimde gül ödüm hayran, sana sevdiğim aýtmana baryan. Şeýle bir men tolgun jan, näde baýsam kan diýen. Ine sana näkir doli, sevgimize bagly bolly. Başga gaby unutuly, ömürlük bile je bolly. Sana baly ömrüm, sana baly, sana baly durmuşum, sana baly. Sana baly gözüm, sana baly, sana baly sevgim, sana baly. Ine hakykatlar. Dowa etdim. Gawulji. Onda näme hemmemiz bir agyrdan bolýar diýelik.